Arasy baky bir tarap Türkmenistan bede wagtly atmurady mekan ýylyna Türkmenistanyň Kärdaşa galaşlarynyň milli merkezi, Aragatnaşyk ministrligi we Türkmen hawa ýolları döwlet gollugy bilen bilelikde Pudoň idara kärhanalaryna dähme çeken gin gyýlaryň arasyna hünerim we hormatym atly bäsiş geçirildi. Belenşäli gahraman arkadamyz hemde arkadaly gahraman serdarymyz milli gymmatlyklarymy milli mirasymyza we ruhy baýlygymyza, maşgala awadançylygyna, ata-babalarymyzdan, ýene mamalarymyzdan gelýän milli ýol ýürürlerimize, däp desturlarymyza uly syla sarpa goýýarlar. Maddi we ruhy gymmatlyklarymy nesilden nesile geçip gelýän belen insan perwerlik däplerimizi dowam etmek bilen milliligimizi gözümizden görüjüdei gorap, ýaş nesillere geçirmeligimizi näge Türkmen gin gyýlarymyz bugun ykdysadyýetimiziň dürli pudoklaryna döwlet we jemgyýetçilik durmuşynda ihlasly dähme çekerler we şolar wagtda da edi diýarymyzyň gowanjy we geljek bolan ýaş nesillerimizi terbiýelemekde hemde milli gymmatlyklarymy haraplanýan il işlerimizi, keşdeşilik sungatymyzy täze nutgalarda, döwrabap görnüşlerde bejerip toý bayramlarymyzyň beze bolmagyny başarýarlar.